aktivizm mi? Yani aktiv hareket edenler var. Apodisya, jurnalist, hukuk koruyucular. Sizem moyol ki, sizem durun. Haka. Aktivistlerin öz arasında. İnni. 4 tane oğlan var. Serdar Hocanefes, Nur Muhammed Annaev, Murat Rızakov, Kerim ma familyasını bilemok. Yadıma şunu şu var. Indi şu 4 tane oğlan diňe masal getirýänler galamyny aýdamok. Diňe masal daşary ýurtda Ýewropada dokumentsiz ýollyzlar, ýani bir eýesiz galylar. Inni. Şu hiç kim aktivistlerden ses çıkarmadı. Bahanadan bahana ba. Ya oğlum iyi deyipdir, bana bey deyipdir. Onu koyuyor, her kim bir daha diyenlerle geçmişte. Hemmek söyledi. Yani Kerim'den çıkıp şu an diğer hiç mesele olmak deyip. Diyen sen demesen. İyil var ha sen. Özün Allah bilmeyen olsan hiç kim Allah bilmersin Kerim'den. O da atlar koyuyor. O orada men bağışlayan seni. Menem sevgondum sana, senem sevgondum. Günahda men nedir? Men nedir günah? Sen aslı oğlun yönü men elbette. Senem sevgen yönü. Şoň üçin sevmediğim bolsaň, ýa-da biz ýalňyş düşünýändir, ýa-da men ýalňyş düşünýär diýjek bolýanym. O sana sevdi, babaňa sevdi. Goýalyň o. Şunu goýup bara, nurjel hükman aýdylýança syny oturna ha. Hiç kim sesini çıkaran hiç kim baş kaldıran o şartlara. Hiç kim sesini çıkarmadı. Aktivistler var ha, ne açıdan aktivist var? Aktivizm ma? Biz aktivist diýäňi. Bak aktivizm şahsi mesele urmaly däldir. Aktivizm diýilýänler, aktiv hereket edýän aktivistler, opozisiýa, hukuk goraýjylar, şahsi mesele däl bu zatlar. Gaýrat edilende goýulýar şunu. Bak, sen ejenge söwün bolsa, sen wajyňa söwüpdir diýip, şo hukuky gorumaýan bolsaň, ol sen şahsi demäň däl bu zatlar. Hukuk hemmämiz üçin deň adalat, hak hukuk, kanun hemmämiz üçin deň. Şahsi mesele aýratyn, ol aýratyn çözülmeli, aýratyn gürleşmeli. Şahsi meselem goýulýanda bara, ana bir egneşiňdi, gollap, eýe birek. Bilýän olaram bir interesli adamlar da, köşe adamlar olaram düşünýän, ýani adamlar gürleşip bir pikir alýan oklar, gynantakda dinlän oklar, pikirini alan oklar ýa-da diýeni edip baran ok ýa-da bir zat öwretýän, bir zat şunu eýtip diýsen gidip şoňa plan aýtdy, maňa şey diýdi, bolýança dogry mu diýen soralan ol ýa-da şoý diýip aýtdy şol. Şol aýtdy diýe baryp bersen ýa-da bir hässetden gidemma. Bilýärmi? Ýa-da bir gün dogry şurada diýer, tumşu goýup tutýan bilemma. O zatlar goýulýan şahsi meselelerle. Biz kişilik gydykdandan o. Bak on Kerim, Serdar, Nuri, Murat däl ol. Adam bollugy torady ýol. Biz onu at goýup onu şahsi aýyrmaly. Biz şahsa hyzmat edemiz. Ýa-da meňe jemese etmälim. Öňe şoňa toparlar bardy. Ýani mysal üçin aý meňe jemese wagtynda ýok, men bolanok, olam bolanok, toparçylar baýanlar bar. Ýani diýjek bolan goýup birek gollary we hukuk goraýjylar. Siziň näme hukuky goraýaňyz siz? Näme hukuky? Bir adwokat tutup bilen bolasiz. Näme diýäňiz? Hukuk goraýjylar. Adyňyz tutup oturmaýyn, hemmäň öz işini hemmäň öz bara. Men çıkıp aktivist diýen bolsaň, aktivistim et. Men çıkıp apodisya diýen bolsaň, apodisýany. Lider bolsaň, liderliňi et. Kim bolsaň bara, özüň kim diýen bolsaň, şo boljak. Özüň şagyl bolup ýol boljak bolmy? Ýa-da şu meňdeşler, ýani şagyllan ýol bolmaz. Şoň üçin bara her kim öz yerini bilsin, işçi yerine daýhan yerine, şahyr, lukman yerine bolsun. Her kim öz işini gowy yerine ýetirsin. Üstüne alan öz jogapkärçiligi bar, aktivizmiň, opozisiýaň, jurnalistiň, hukuk goraýjylar. Ýani o siziň wezipäňiz we alan jogapkärçiligiňiz gaty uly, dogry. Ýani siz bir giden intek göz açyk däl ýa aňy işlemeýän halk bilen, ýani intek aňylar işler uramady işlemeýän millet bilen iş saçmaly bolýaňyz we onu bilip özüňiz şol işi boýnuňyza alansyňyz we maňa da alan üstüne öz üstüňiz alan jogapkärçiligiňizi yerine ýetirmeli bolýaňyz. Şöyle oýun edip Allah'ım rada oýnadyp Mehmet Murat da ulamı degişdinde ol şöyle Allah'ım rada rahim, Allah'ım rada aýratyn hormatym var size. Ol aýratyn mesele
ol şahsym olarak, yani şahsym, yani kişi olarak, yani özüm aýratyn hormat duýýan size. Hormatyň ululur öňümde, men gözümde. Başymyň üstünde ýerim var. Ýöne şu mesele allamyna da sizdenem ullukan aýşym kyn görmän şu mesele bir iň bolmanda dile getirseňiz, göz açsaňyz da ünsür seretseňiz näme bolýar, näme bolanok. Ýene iş bäli size düşýär bir gaýrat edip olanlara. Sen ulluňyzy etseňiz, ýa-ni kiçiler bagyşlasaňyz, ýa-ni bilýän terbiyesizlik burdan çykyp olam nädeli biziň halkymyz we sizem aýtyp geçişmýär, size aýtmam gerek, sizem zatlary menden has gowul ýa-ni şu zatlary bilip edýänsiňizi umyt edýän we bilýänsiňiz. Tagam, men aýtmamda da ýene-de gaýtalaýan Allah'ma da gaýş edýän.